Burnumuz ýapyk wagty tagam alyp bilýäsmi? Alýan is we tagam duýgularymyzyň her saýratyn ýollan gelip bokurdygyň arka tarapynda birleşýär. Tagam we is duýgulary bize lezzet berýär. Tagam iýmitden we içkilerden lezzet almaga kömek etýän bolsa, is bize gül ýa-da kofe ýaly hoş islerden lezzet almaga mümkinçilik berýär. Is almak duýgusy tagam almak ukybyňyzy güýçlendirýär. Meýle tinçiler kiçirek tejribe arkaly burnumyzy ýapyk wagty alýan tagamymyzyň burnumyzyň açyk wagtyndakydan has pesdigini anykladylar. Bu tejribede burun ýapyk wagty tagam bir näme üýtgän ýaly duýulýardy. Tagam we is ýakyndan baglanşykly bolanyň üçin burnumyz ýapyk wagty iýýän iýmitimiz tagamsyz ýaly bolýar. Emma burun ýapylanda tagam aljylyk dol ýetmeýär. Is almazdan dilimiz bilen diňe 5 sany, ýagny acı, süýji, turşy, duzly we umami tagamlary alyp bilýäris. Beýleki tagamlary bolsa esasan isin kömegi bilen duýýarys. 1985-nji ýylda tagam hökmünde kabul edilen umami et we pomidor ýaly iýmitler bilen baglanşyklydyr. Umami sözi Japonça bolup ýakymly isli tagam manysini berýär. Hakykatda tagam we is aljylyk bilelikde işleýär. Şonuň üçin sowuklap burnumyzda kylanda iýmitleriň köpüsi bize tagamsyz ýaly duýulýar. Tagam diýilen düşünje iýilýän iýmitiň ysina, guruluşyna we temperaturasyna esaslanýar. Bu komponentlaryň biri ýitirim bolanda tagamyň lezzeti tapawutlanýar. Meselem burnumyz ýapyk wagty iýen buz gaýmagymyzyň şokoladly ýa-da vanilinidygyny tapawutlandyryp bilmeýäris. Tagam hasaplanýan zatlaryň köpüsi hakykatda isdir. Adamlaryň is alma duýgusy haýwanlaryň ýaly ýiti bolmasa-da, adam bedeninde 10 000 çeli dürli is molekulalaryny tapmak mümkin. Biziň is alma duýgumyz zadyp görýän zatlarymyzyň takminan 80 götermine jogapkärdir. Is duýgusy bolmazdan goýun eti bilen sigaretin tapawutlandyrmak ören kyn. Tagamy dilimiz bilen derrew keskitlep bolmaýar. Onuň isini alanmazdan soň näme zatdygyny dolu saýgarýarys. Iýmitiň tagamy dilde däl de burunda bütünlüği diýen ýaly ýüze çykýar. Çağalar halamaýan tagamyny çeýnenlerinde we ýudanlarynda burunlaryny ýapýarlar. Olar bu usuly üstünlikli tapypdyrlar. Sebäbi tagam we is adama dolu lezzet bermek üçin bilelikde işleýär. Nahar ýen wagtyňyz burnuňyzy ýapsaňyz, käbir iýmitleriň tagamlarynyň üýtgeşik bolýandygyny görersiňiz. Is almak möhüm zatdyr. Sebäbi zaýalanan iýmitler, gazyň sızmagy, ýanynyň döremegi ýaly howplar burnumyz bilen duýýarys. Ýakymsyz we erwet isler bolup biljek howp hakda öňünden beýnimize duýduruş signallary iýberýär. Isdiň adamlar üçin däl, eýsem haýwanlaryň köpüsiniň direg almak üçin hem möhümdir. Sebäbi is almak olara iýmit we suw tapmaga hatda aragatnaşyk gurmaga mümkinçilik berýär. Is beýniniň ýadyna we duýgu bölegine täsir etýär. Is aljylygyň wagtlaryň ýitmegi, sowuklama, kelle şikestleri, burun allergiýasy we virus keselinden soň ýüze çykyp bilýär. Isiň ýitmegi käbat ner bulgamynyň alamaty hem bolup biler. Esasan, adamlaryň köpüsi garranlaryndan soň tagam almak we is almak ukybyny ýitirýärler. Is duýgusyny ýitirenleriň köpüsi tagam almak duýgusyny ýitirýändiklerinden zeýrenýärler. Muňa garamazdan, olaryň köpüsi henizem duzly, süýji, turşy, acı we umami tagamlary saýgalyp bilýärler. Emma beýleki tagamlaryň arasyndaky tapawuty saýgalyp bilmeýärler. Is alma näsadyklarynyň iň agyr ýagdaýyna depressiýa sebäp bolýar.